Şu ýylyň 9-njy maýynda 1941-1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk uruşynda gazanlan beýik ýeňşiň tewhin ýyllagy münasibetli Kerki şäheriniň ýaşaýjylary watan gahrmanlaryny ýatlap Bakut ýadygärligine gül destelerini goýdular. Bu şanly tenäniň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna gabat gelmerinde çoňur many bar. Çünki 5 ýyllap od içinde bolan merdany gerçeklerimiz ýurt parahatçylygy, il awadançylygy, dünýä halklarynyň bir-birlerine ynanşmak bilen dost bolan ýaly bolup gatnaşyklary ugrunda töweşdiler. Dürli milletden olan merdanalar egin-egine berip töweşip beýik ýeňiş gazandylar. Bu bayram biziň hemmämiz üçin aýratyn gymmatlydyr. Milli gahrmanlarymyzyň edermenlikleri baradaky ýatlamalar biziň halklarymyzda hemişelik ýaşar.